Bayramaly şäheriniň döwlet dukanlaryna 26 ýanwarda diňe çörek satyldy. Hasodol ýanwaryň ortalaryna Marynyň döwlet dukanlaryna ardan bahadan hilipet, gökbakçy we mewe önümleri peýda bolupdy. Azyk garytlarynyň sowdasy wagtlaýyn gadalaşypdy. Ýöne häzir diňe ýene çörek satylýar. Adamlardan bilen çörek satyn almak üçin nowbata garaşýar. Aly garankyda polisiýa işgärleri nowbata gatnaşýar. Bularyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Maradan habar berýär. Şäheriň bir döwlet dukanynyň öňünde adamlardan bilen sagat 4-de nowbata durup başladylar diýip bir bayramaly atlandyrmalyk şert bilen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Soňra 5:30 töwereklerine 30 adamlyk başga bir üýşmeleň gapdaldan nowbata goşuldy. Olar nowbata özleriniň has ýergelenligini öňe sürdiler. Bir ýerlerden serjant çynly 2 polisiýa işgäri peýda bolup nowbata goşulan üýşmeleňe arka çykdy. Bular birinji geldiler diýip polisiýa işgäri öňden bäri nowbata garaşýan adamlara ýüzlendi. Polisiýa nowbata soň goşulyp öňkü hatarlara göz guzduran jemenläniň tarapyny çaldy. Adamlar nägilelik beýan etdi. Habarçynyň sözlerine görä nowbata biz gödegçilik edýäris, polisiýa işgärleri dillenni. Wakanyň şahitlary polisiýanyň 30 adamlyk üýşmeleňi ýörüýte getirenligini, olary dukandan özleri üçin ardan bahadan şeker, banan we ösümlik ýagyny satyn aldyrmakçy bolanlygyny çaklaýar. Dukan 6:20-de açyldy. Ýöne ol ýerde 26 ýanwar güni diňe çörek satyldy. Muny gören polisiýa işgärleri özleriniň hususy awtowlaklaryna minip dukany terk etdiler. Ýatlasa Golaýda Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň Aşgabatdan baran barlagçylary Marynyň edara karhanalaryna barlyk işlerini geçirýän mahaly regiony käbir harytlaryň sowdasy gadalaşdy. Döwlet dukanlaryna ardan bahadan hilipet, gökbakçy we mewe önümleri satyldy. Barlagçylar gitdi banan hem ýetdi diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Regiony Aşgabatly barlagçylar sapar edýän mahaly ýerli ýaşaýjylaryň bir näçesi şeýle barlaklaryň ýygyderli geçirilmegini isleg bildirdiler. Barlagçylar haçan gitse şol gün ýene öňkü günimiz bolar. Käşke şeýdip barlyk geçirilenden soň azyk önümleri şu günkü ýaly ýaşaýan ýerinden kepilnama sorulman satylsa bolmaýam diýip barlyk dowam edýän wagt azatlyk bilen gürleşen adamlar aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet dukanlary aýlyk norma bilen satylýan azyk önümleriniň sowdasy üçin ýerli ýaşaýjylardan kepilnama talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet dukanynyň öňünde çörek satyn almak üçin nowbata garaşýan adamlaryň arasynda 10-12 ýaşlaryna bir ýaş çaganyň hem bardygyny habar berdi. 50 teňelik çörek çäkli möçberde adam maşyna 2-den satyldy. Türkmenistana dowam edýän ykdysady çökünlügiň fonuny ýurdun döwlet dukanlarynyň öňünde ýeňillikli ýymit önümlerini satyn almak üçin uly nowbatlar dörýär. Hususy sowdada bahalar gymmatlygyna galýar. Yerli synçylary görä valyutanyň gara bazardaky bahasy gymmatçylyga täsir edýär. Bu aralykda Azatlygyň ikinji habarçysy Lewap welaýatynyň Faraw etrawyna 26 ýanwarda dollaryň bahasynyň 30 manat 20 teňe çykanlygyny habar berdi. Bahalar ýene galdy diýip bir faraply gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gymmatçylyk sebäpli hususy sowdadaky harytlar geçmeýär. Ýöne telekeçiler muňa garamazdan ýaramlyk möhleti geçen harytlaryny sowda tekçelerinden aýyrmaýarlar. Olar ziýan çekmejek bolup şeýle diýerler diýip bir faraply gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümet resmiýetleri ýurtda dowam edýän gytçylyk we gymmatçylygy ne tassyk edip ne de inkar edip çykyş edýärler. Döwlet ýeçiligindäki media serişçileri döwlet dukanlarynyň öňünde daň bilen dörýän nowbatlar barada asla habar bermeýär.